Bismillahirrahmanirrahim. 1912-nji milady ýylda Uruppa ýurdunda Olokon bejeren bir hünärleri Eý bir Ebul Gudrat diýip Eý bir tamamen üstünde mühendisler bernamerizi bilen dagyk bir dagyk bejeren bir olokon keştileri bardy. Titanic adly. Cidranuha kulluha min tabakateyn. Diwarynyň şo durşy dojedaramyş. Keştiye Titanic ady hemme dünýä maruf. Urupada becerilen ýasalan bir keşti. Keştiň diwary tamamen dojedara. Iki diwarly. Bir moga bir gaty döwleni bilen, bir zat bolany bilen aňyrda ýene bir gat bar. Suw geçmeýär ýene keştiň içine. Hazihil bahira la yastati'ul qadar igraquha. Şu kadar cüret edip kepläpdirler. Şu beceren keştimiz kaza we kadar de gelse öňünde durjak diýipdirler. Şyjyra gudraty bar, şyjyra güýji bar. Kaza we kadar da şoňa hiç zat edip bilmeýär diýipdirler. Müňlerçe Urupaň baý-baý adamlary, men-men diýip ýören zenana merdallary, tamam aýýaşgerleri bir bar Urupaň sahilinden gidýär Amerika garşyn. Keştiýe Titanic 1912-nji ýylda milady ýyldan ýasalan bir Gudrat ynsanyň ýasan keşdileriniň birisi. Içinde bagadyrha dolarla, bagadha gyzyllar we kümüşler ticaret etmäne barýarlar Amerika ýurduna garşy. Kul huwal kadiru ala en yeb'ate aleykum azaben. Allah aýdýar, men azap iberjek bolsam gudratym kän diýýär. Bu kafir aýtdy, biziň keşen, bejeren ýasan keşdimize kaza we kadar da zat edibilmeýär diýdi. Amma derýaň ortasyna ýetip ýetmäni bir ulukon sahraýa ýahy bir doňup ýatan ýöne sowuk howada doňup ýatan suwdan doňup ýatan daglar barmyşdy. Muň däni gözüne görünmäni dogruja keşdi bilen baryp gurulýar. O ýa bir rowaýata görä şol kuhe ýahy gelip keşdini gurýar. O şol Titanic keşdi dogruja iki bölünýär. Bir keşdi iki kaza o kadar zat edebiljek däldi. Dujedary diwary bardy. Dogruja şu keşdi iki bölünýär-de. Dogry orta arasyndan iki bölünýär. Müňlerçe adam suwuň içinde gark bolup, bir adam jan sag diri çykyp bilmeýär şu keşdiden. Şu garkda Titanikiň däni garkynda bir adam jan salym getirip bilmeýär-de. Hemmejigi tamam dargaýar. Kul huwal kadiru ala ayyabata aleykum. Ynsanlara aýtdy diýdi dur. Azap iberjek bolsam hiç bir zat meň öňümde durubilmez diýdi. Aýt diýipdir. Zol adam ýadyňyz çürküp durmaly boljak kaşy geçen ýagdaýlary. Nazar nygmat üstüňe bol gelende adam muşkulatdan çykyp gireftary we daryşyklardan çykyp bir bolçulyga gelende adam mes bolup ýene-de Allaň ýatdan çykararlygy ýok ha Hudaý dargatjak bolsa hiç zat däl ha. Kul huwal kadir. Aýt meň gudratymy düşündir ynsanlara diýe. Ynsan eke fikre diýe. Nerdewanyň üstüne çykanda ulluga çykdymyka diýe. Guýyň aşagyna düşende hor boldumyka diýe. Amma Hudaý Nimrut ýaly nerdewanyň üstüne çykany näjere haru zelil etdi. Ýusuf aleyhisselam ýany guýyň törüne düşeni näjere izzet berdi. Allaň gudraty dälmi şi? Biz pikir edýäs suw adama edibiljek işi ýok. Biz pikir edýäs gum adama näme edibiljek? Amma otdan nagadar gorkýas, ýakýar diýip däni. Hudaý Taala Firawuny suw bilen helak etdi, Garuny gum bilen helak etdi. Ibrahim aleyhissalamy otdan nijat berdi. Allaň gudratyny gözle. Biz birnäçe zatlary pikir etýäs, özümize nygmatmyka diýip, amma Hudaý Taala şu nygmatyň üsti bilen saňa azap berjek diýse başarýar. Kul huwal kadiru ala en yeb'asa aleykum azaban. Allah ynsana azap iberjek diýmesin. Bolmasa Allahdan zar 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 aglap dilän ogly seň üstüňe afat bolup düşäýä. Ogluň şok Allaň nimeti bolmaly kim. Bu kadar aglaýardy. Toýuna 10 ýyl, 15 ýyldan soňra jahan Allah'ym bir owlat ber diýip. Hudaý şu owladyň üsti bilen näni heläk etmedimi? Toba etjek diýdi, salyhy boljak diýdi. Allah duasyny kabul etdi, berdi. Azan millet Hudaý Taala şu owladyň özi bilen gurmadymy? Bu kadar Hudaýdan ýagyn dileýär. Bir tohar ýurtlar şu ýagyn dargatmadymy musulman boldy. Allaň azap iberşini gözleňä. Ýagyn Allaň rahmeti ki. Amma ýagyn Allah azap edip iberjek diýse Hudaý saklasyn. Izdiwaç Allaň nimeti kim? Ey musulman dogan, ey aýal dogan, nadyr Bir öýde oturan Allaň hikmeti bilen, Allaň synawy bilen öýde oturan aýal-ogullar bar, Allahdan izdiwaç nimetini diläp otyrlar. Izdiwaç bir ulakan nygmat, izdiwaç bir ulakan gününmek, izdiwaç bir ulakan saadat. Hudaý maňa-da ýetirsin diýip Hudaýdan diläp otyr. Emma birnäçe öýlerde oturan gelinler Allahdan isläp otyşy ezi adamsynyň berýän ezýetleriniň aşagynda jydamany Hudaý Tagaladan diläp otyr, belkem şuň elinden rahat bolup ýeke özüm oturaýyn-da diýip. Izdiwaç Allaň nimetidir kim? Fakat Allahdan gol uzadylyp dilenýär, Hudaýa maňa-da izdiwaç ak bagt nesip et diýip. Emma bir towar Hudaý kuwwat bersin birnäçe gelinler adamsynyň agzy-burny hapalygy derekli Adamynyň gumarbazlygy derekli, adamsynyň ýalançydygy derekli, adamsynyň bygadyr zulmy ezýet berip duranlygy derekli, Hudaýdan ýeke bolup oturmagyny Allahdan diläp oty. Kul huwal kadiru ala en yeb'ase aleykum azaban. Azap iberjek bolsaň gudratym bardyr, düşün şu gürrüňe. Näjerek nygmat diýip ynsanyň düşünýän zadyny azap edip ibererin diýipdir. Allah'ın gudraty. Ýöne Hudaý Taaladan Penah dileýäs. Hudaý tamamy afet belasyndan, öz gahry-gazabyndan bizi däni saklawursun. Hudaý Taala hemişe öz rahmetiniň aşagynda ynsanlary saklasyn. Belkem biziň edýän amallarymyzy görmäni öz fazly lutfy keremine salsyn jan Allah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.